Ulamalar şuny tanapdyrlar Kurandan ki 400 ýerde da diýýär Kuranda Allah tebarek we taala ynsana hitap edip ýüzlenipdir. Afala tetefekkerun. Aýa siz pikir etmeýärsiňiz diýýär Allah taala. Afala taqilun. Aýa siz akyl etmeýärsiňizmi diýýär. Ahyrda nihaýeten Kuranyň ahyrynda Allah taala näme diýipdir? Fe eýne tezhabun. Siz nirek barýaňyz siz? Şu delaýyly aklyleri siz kenara goýup aklyňyzy isbat etmäni siz niräk barýarsyňyz öz Hudaýyňyzy tanymakdan ajiz bolupsyňyz. Indi geleli şol Hudaý tebarek we taalaň Kuranda şu akla ýüzlenip aýdan kepdiri. Hop indi şu molhetleň ulakan bir muşkilleri şi ki hemme zady şu akyl bilen aňyrsy konow zatyna ýetjek bolýarlar şoň. Ki şoň biri Hudaýyň zaty. O sen şu wagt pikir etseň, bir däne derýa bar-da, şallaklap biten. Şo şallaklap biten derýany getirip bir küýzä guýup bolarmy? Sen näparyp guýjak şony? Akyl aýtýar şuny guýup bolmaýar diýip. Eýni şu suratynda-da şu Allah tebarek we taalaň zatyny Pikir edip derk etmeklik we sypatynyň hakykatyna ýetişmeklik ynsanyň akylyndan göňde bir zat. Onsoň şu akyl gelip şu meýdanda şuny eger oturyp duran dogry suratynda gyzabat etmeli bolsa, Allah Taala Kuranda akla bir syry delaýyller aýdypdyr. Ki şu akyl şu Hudaý Taalaň gudratyny derk etmekden galygly. Özüki dursun heli. Men bir näçe aýat okyp bereýin. Bir syry nemetleri Hudaý Taala ynsanyň wujudynda ynsandan üçin ýaradyp goýupdyr ki şoň haýsy biri bolmasa ynsan ýaşap başarmaýar. We akyl şol Allah Taalanyň şu beren nygmatynyň näjiligini bilip başarmaýar. Onuň gudratyndan azyz gelip dur, özüni näje tanymaly. Hamana göre şuny aýtýar. O zaman Allah Taala näme diýýär? Şu gudratyny aýda, aýda, aýda öz edermenligini bir aýtýar. Öleňden soňra direlmeklik-de bar diýýär. Amman halakas semawati wal ard. Allah Taala aýtýar sizlere. Akyl rahnamaý etýär. Men soraýan. Asmanlar ýeri ýerden kim diýýär. Akyl oturyp pikir etsin şu wagt. Akyl bilen şu asmanlar näce bejerilmeli? Şu milliardha milliardha seýýara sitara ki asmanda bar. Bu biz fakat şu kehkeşan rahşiride. Şu kehkeşan rahşiride. Şuň özünde milliarddan başga kehkeşan bar diýär. Fakat tebeqe ebel asmanda. O zaman tebeqe dowam, tebeqe soň, tebeqe çarym. Aslında tebeqe ebel fikir edeyli. Sen şu depäň göde hemme zat asmanda dur. Bu Kuranda Allah tebarek we taala şuň hemmesi we kullun fi feleki yesbahun. Şuň hemme bir felekde şeýle aýlanyp gezip ýerde diýär. Şu akyl şuny kabul etmeýär, bir zat inäde şu mobil şu asmanda beduna paýa dursun. Wagty akyl şuny derk edibilmändir ki, Hudaý Tagalaň şu gudraty näparyp asmanda dur. Şu küre zemin, hesap et, bir pil gumgur Masadan, hulasa, gumdan şu pil gum şeýle saklajak bol eliň bilen. Näçe aý saklarsyň? Şu birçe pil gum. Indi bir metrlik ýerde nägadar gum bar? Bu gumda fakat sethi dä bir bir pillik dä. Etek gidip ýatyşy. Ulamalar şuny mitirläpdirler. 12 kilometre çenli ýeri şeýle deşip aňyna geçjek bolup durlar diýşiň. 12 kilometre çenli etek gitýär. 12 kilometrden soňram küllen hiç bir metde şoňa ýaranak. Näme ursaň eriýär. Etekden näme Allah bilýär. Şoň aňyrsyna ilişip geçjek bolupdyr, başarmapdyrlar. Hesap etseň bir tesewwür et şuny, sen bir pil gum aljak bolanyňda şu kadar agyr. Ondan şu bir metrlik ýerden şu etek gitmeli bolsa, ondan sen haýatyň mygdarça nagadar agyr bolmaly şy. Kümüşdepe mygdarça ýer nagadar agyr bolmaly şy. Gülüstan mygdarça ýer nagadar agyr bolmaly şy. Aýtyn kullu küre zemin şu kehkeşany raşiride ineleken wede men şyjagaz galdyrdım ine. Şun ýaljakda dä şu küre zemin. Şyn ýaljak-da dä. Şu agyr ajsamlar, zatlar şu suratynda asmanda şular şenawar bolup şeýle aýlanyp gezip ýa. Akyl şuny derk etmekden ajiz. Näce? Akyl näce kabul etýär? Şo bir akylly adam getir ýeriň ýüzünde. Şoňa-da şu mulhitler gelip Allah Tagalaň zatyny akyl bilen biljek bolýar-da. Akylly şu Hudaý Tagala Kuranda aýdyp goýdy, "Wala yuhituna bihi ilma" diýipdir. Siz Allanyň siziň ylmyňyz, bilmiňiz Allanyň näzini bilip bilmer diýipdir. Indi şol akly getirip-de şu Hudaý Tagalaň näzirligini biljek bolýan adamlara şuny aýtmaly ki, sen gel heniz Hudaý Tagalaň gudratyny aklyň bilen sen malahym şun bir mahal zat däl diýip bir mümkin zat diýip sen şuny sabyt et. Sen hesap et şu ýedi gat asman, ýedi gat ýer, nizam hässi, şu milliardha, milliardha, milliardha seýýare ki asmanda du. Akyl näpurun kabul etýär ki şu asmanda durmaly. Aý akyl şuny derk edip bilermi? Akyl derk edip başarmaýar. A sen biz indi gitdik asmanlara. Sen bir wagt özüň ýekeliňde şuňa sen pikir et. We de men diýen men, men. Şu men kim şi? Bir şuňa sen kalbatda özüň bir özüň bir heýran bolýan sen sada. Şu men, men kim şi? Şu men, men men na. Şuňa özüň oturyp bir wujudyň gawy pikir etseň sen şuňa heýran galýarsyň özüň. Onsoň şol adamlar eke şu kunşula gelip Hudaý Tagalaň gudratyny, zatyny, sypatyny gelip akyl bilen şuň aňyna ýetip bolmaýar, näpol bolýar diýip şuňa gelip dawara hem barmak goýup nowzubilla inkar etdiler. Şular ýagny akly öz mähdudesinden çykarygly. Şol aklyň bir mähdudasy bar, şol gözüň bir mähdudasy bar. Şol diwaryň aňyny görüp bilmeýärsiň. Sen bir million ýylda durar, sen aňyny görüp bolmaýarsyň. Meger kişiň aňyndan aýlanyp görmeseň. Onuň şu suratynda Allah tebarek we taala insana akyl beripdir, şu aklyň hidaýatyny üçin Kurany beripdir. Hudaý Taala Kuranda akyldan aklyň akl etmekden üçin delillerini aýdypdyr. Ýöne şu akyl, şu gudratyň näpormlygyny haýgatyny bilmekden ýene ajiz bolgun. Amman halakas semawati wal ard Allah Taala aýtýar. Sorap dur. Kim asmanlary ýeri ýaratdy? We anzala lekum minas semai maa kim ol zaty ki şu depeden ýagyn ýagdyrýar. O da akyl çyňyny derk etsin şuny. Akyl gelip şuny derk etsin ki ne form bolýar şu wagt näçe gün bäri ýagyn ýagyp dur. Şu hemme ýeri haýsy bir gudrat ýagyn ýagdyryp dur. Kimiň elinden geljek? Akyl gaýry mümkin zat. Bir mahlugyň elinden gelsin şu diýýär. Şulardan Allah Taala şu gudratyny aýda-aýda ynsana kyýamaty sabyt edip durasyn. Awalem yarallazina kafaru aýa kafirler görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas semawati wal ard bişek ol Allahy ki, ol zaty ki asmanlary ýeri ýaradypdyr. We lem ya'ye bi halqihinne şu ýaratmaklykda ýadamapdyr. Biqadirin ala en yuhyiyel mewta Aýa şol Zaty Mukaddes ki şu wagt ölüleri-de direldip dur, şol kadyr dälmi ölüleri direltmeklige diýip. Öz gudratyndan Hudaý tebarek we taala ynsana ýüzlenip sen pikir et, bir zat hiç asman ýeri ýaradypdyr. Gyş tomus güýz ýaz getirip dur. Ýylgynlar garagallar zatlar direldip dur. Ýumurtgaň üstünden çüýşäni çykaryp dur. Ynsany bir damja suwdan ýaradyp dur. Şol zaty ki meni seni ýokdan bar edipdir, aý şol kadyr dälmi ölüleri direltmeklige diýip. Allah Taalanyň barlygyna Allanyň şu barlygy delil, gudraty delil. Çarşenbe sen şu gün? Bu çarşenbe. Düşenbemi? Saňa bir diýse şu gün düşenbelerine delil getir diýse näme diýmeli şoňa? O şu gün düşenbe de diýýäňde. Ýok, şu gün düşenbelerine delil getir. Baba, şu gün düşenbe de, gör-de hemme kitaplapdyrlar, şu gün düşenbe de diýýän. Saňa bir diýse günüň barlygyna delil getir. Günüň barlygyna delil gerekkä? Ine gün-de gör-de, ýok. Şuň barlygyna delil getir. Baba, delil gerekkä şuňa? Gözüňi aç, ine gün-de, ýok. Şuň barlygyna delil getir. Şundan aňyrda akmak adam ýok. Hudaý Tagalanyň barlygyna we hemme zatda şonuň elligine şoň özi delil. Şoň gudraty delil, hemme zat şo gygyryp dur. O bir aýlap dolap dur da şony. Kim aýdýar şony? Agasynyň açy bilen kakaň aýdýar şony. Ahulla aýdýarlar şony. Kim aýdýar şony? Şu bir zat ikisini aýlap dur. Ki özi märif etdir men Allah diýipdir. Şu gijäni gijelik goýsa, haçan çenli? Sermeden ila ýewmil kyýame hemişeki ta kyýamata çenli şu gije gap-garaňky bolsa ýaşap bolarmy? Iki gün gije bolsun-da. Oksigen hatam bolýar. Näme ekmeli? Arpa bugdaý näde pişmeli? He? Näpol nefes çekmeli? Näpol ekmeli, näpol oýmeli, näpol işlemeli? Näpol hemme zat näpol bolýar-da. Hesap et, hemişe şol gündiz bolup dursun-da. Käwagt arada 3 aý, 4 aý ýagyn ýagmaýar, hemme zat ugur çaşyp başlaýar. Eger 6 aý gündiz bolsa, Sen bilýäňmi näme bolar? Ýaşap bolarmy? Kim edip dur şuny? Men ilahun gaýrullah. Haýsy bir mabut size Allahdan gaýry ýatikum bileýlin siz üçin gije getirjek. Teskununa fi ol gije siz üçin aramyş hasyl edýärsiňiz. Afala tubsirun görmeýäňizmi diýýär Hudaý Taala. Näme görmeli? Şu Hudaýyň gudratyny görüp Hudaýa iman getirmeli. Afala tesmaun eşitmeýäňizmi? Ýalar eşitmek duran görüp dursun. Pes Allah Taalanyň barlygyna We hemme zatlar şonuň elindeligine näme delil? Şoň gudraty delil. Muňa hiç esen malahym delil gerekýä baş. Olam şo taýdan zaty mukaddes Allah tebarek haýgatda we hesap et. Çyndan ynsan şo Allaha malahym aňrybaş muhabbet şoňa bolmaly.